Turkmenistan'ın prezidenti, yurdumuzun yaralı güçlerinin belen serkerde başlayı. Oşun generali Mylykgulы Berdymухамедов Mяликгулы Berдымухамедов medalini kavuşturmak, onları Novat'taki harva atları dakmak davarası oldu. Turkmenistan'ın Gorunluk Ministerliğinin Davranın başında Turkmenistan'ın meclisinin Kada kanunçuluklary da komitetinin başlygy mayor Serdar Berdymuhamedowy Turkmenistan'ın Mяликгулы Berdymuhamedov medali bilen silaglamak we Novat'taki podполковник harva adını dakmak hakyndaky Turkmenistan'ın meclisinin karary kolly. Yoldaş minister mayor Berdymuhamedov döwlet silagyny hem-de Novat'taki harva adyny almana geldim. Все вы прекрасно понимаете. Фюрер не способен принимать решения. Qarasy, baky bir taraf vatanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistan'ın hormatly prezidentine, Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin bele serkerde başına kulluk edýär. Salamu aleykum hormatly adamlar. Men Serdar Berdymuhamedov. Men sizi eziz vatanymyzyň garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk bayramy bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Sizin akliňizde berk jan saglygyny, maskala awadançylygyny we işiňizde uly sünnükleri arzu edýär. Şol meniň durmuşymda ören şatlykly gün. Sebäbi men mukaddes garaşsızlygymyzyň bayramy nasibetli atam Mяликгулы Berdymuhamedowyň adyny göterýän medala munasip boldum. Bu ýokary döwlet sylagy üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirýär. Meniň atam eziz watanymyza hyzmat etmegiň, bir karar döwletimiziň güllap ösmeginiň hatirasyna, pek zähmet çekmegiň, ak ýöklülügiň we halallygyň aýdyň nusgasyna öwrüldi. Onuň durmuşy biziň ählimiz üçin görelli mektepdir. Men Mяликгулы Berdymuhamedow medalyna munasip bolmagyma çäksiz buýsanýar. Şu davaral pursatda Qarasy watanma, merdana halkyma wepaly bolup, ak ýürekden hyzmat etmäge borçlanýar. Men bu ýokary döwlet sylagy hem-de Novat'taki harwa adyny dakylmak üçin ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirýär. Hormatly watan goragçylary, sözümiň ahirinde sizi mukaddes garaşsyzlyk bayramy, şeýle hem munasip bolan döwlet sylaglaryňyz bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlaýar. Sizin eziz vatanymyza, merdana halkymyza we Türkmenistan'ın prezidentine ak ýürekden hyzmat edip, täze sylagylara munasip bolup, mundan hem uly üstünlükler gazanmagyňyzy arzu edýär. Çok sağ olun. Это обращение к нашим детям, к тем, кому сегодня месяц, год, 3. Тем, кому сейчас 10, мы не нужны. Ни мы, ни наши идеи.